Yani mamam we babam paýryň suratyny görende şeýle bir zat aklyma geldi. Owamyzda garlaryň ýanlaryna baranymda olarda en aýja bar, is bar. We bu isin garlaryň 70 ýaş ötermine barlygyny öğrendim. Bu isin sebäbi näme diýip gözlep etdim we şeýle bir netije aldım. Japoniýada geçirilen bir gözlegde gatnaşyjy garrylara 3 ýyl boýunça şol bir eşigi geýmeklerini istediler. Ve soňra eşikleri kromatografiýa we spektrometr bilen barlananda has ýokary mukdarda nonanel atly molekula tapylýar. Bu molekula buğdaydan we piwadan başga da köne kitaplarda tapylan isin häsiýetli isini berýän aldegit molekulasydyr. Garradığımız şey bedenimizdeki omega 7 doymadık yağları köpelyer ve oksitlenip nonanel mukdarını arttırıyor. Ve neticede o mülayim garralarımızdaki o anlar iyi tedarik eder.